Jurnalistleri goramak baradaky komitet 12-nji maýda Türkmen News neşriniň habarçysy Nurgeldi Halykowyň derrew we şertsiz boşadylmagy barada beýanat ýaýratdy. Komitet Halykowyň medeniýetde onuň ykbaly barada çykýan maglumatlar üçin aralyş hökmünde 3 gezek türme kamerasynda saklanandygyny aýdýar. Türkmen häkimetleri tutsak edilen jurnalist Nurgeldi Halykowdan aralmagy besetmeli we onu derrew hemde şertsiz boşatmaly diýip komitetiň penşenbe güni çap eden beýanatynda bellenilýär. Häkimetler Halykowy 2020-nji ýylyň iýulynda tutsak etdiler we şol ýylyň sentýabrynda 4 ýyl azatlykdan mahrum etdiler. Düýbi Niderlandlarda ýerleşen Türkmen News neşriniň habaryna görä, ol bütün dünýä saglyk guramasynyň missiýasynyň agdalarynyň aşawatdaky suratlaryny habar serişdelerine iýerenden soň galp aýplamalar esasynda tutsak edildi. Neşriň redaktory Ruslan Mätiýewiň komitete beren maglumatyna görä, ol ýa-da hukuk toparlary Halykowyň ykbaly barada her gezek mesele gozandy. Jurnalist şol çykyşlaryň her biri üçin aýry-aýrylykda üzgünlükdäki jeza kamerasyna salyndy. Izolasiýa kamerasynda saklanýan bendiler adaty tutsaklara garanyňda has erwet şertlerde saklanýar. Olar kameradan çykyp beýleki tutsaklary görüp bilmeýärler. Olara okumak üçin materiallar ýa-da beýleki güýmenjeler berilmeýär we öz başdak nahar bişirmäge ruhsat berilmeýär diýip Mätiýew aýtdy. Türkmen jurnalisti Nurgeldi Halykow özüniň işi üçin aralyş hökmünde düýpden esassız hökümi ýerine ýetirýär we onuň iş berjisi onuň ykbaly barada mesele gozandy, oňa jeza bermek adalatsyzlygyň iň ýokary derejesidir diýip komitetiň Ýewropa we Merkezi Aziýa programasynyň utgaşdyrjysy Gulnoza Said aýtdy. Şeýle-de türkmen häkimetlerini Halykowy jeza kamerasyna salmagy besetmäge we oňa bildirilýän galp aýplamalary ýatyrmaga we onu gyssagly ýagdaýda boşatmaga hem çagyrdy. Häzirki wagt Halykow Günnur Lewap welaýatynyňky LBK-12 türmesinde 4 ýyl tutsaklyk möhletini ýerine ýetirýär. Türkmen News neşriniň redaktory we hukuk toparlary Halykowa bildirilýän aýplamalaryň onuň jurnalistika işi üçin ağır almak maksady bilen toslanyp tapylandygyna ynanýarlar. Türkmenistanyň häkimetleri Azatlyk radiosynyň ençemi habarçysyny hem dürli iýdarlamalara, gorkuzmalara, sütemlere we galplaşdyrylan aýplamalara hem de bu esasda tutsak we höküm edilmelere sezewar etdiler. Azatlygyň daşowy sebitindäki öňkü habarçysy Hudaýberdi Allaşew 2017-nji ýylda nasatmak aýplamasy bilen tutsak edilen bolsa, Balkan welaýatynyňky öňkü habarçysy Sapar Mehmet Nepeshuliýew hamala ýanynda neşeli derman tapylandygy üçin galplaşdyrylan aýplama esasynda 3 ýyl türmede saklandy. Azatlyk bilen hyzmatdaşlyk eden Oğul Sapar Muradowa bolsa egindeşleri bilen Fransuz jurnalistlerine Türkmenistan barada dokumental kino düşürmäge kömek berendigi üçin galp aýplamalar esasynda türmäge basylyp şol ýerde gümürtük ýagdaýda aradan çykdy. Häkimetleriň bu çäreleri garaşsyz jurnalistleriň bir näçesiniň daşary ýurtlara bosgunlyga çykmagyna getirse, ýene bir näçesiniň öz işlerini besetmegine alyp geldi. Halkara guramalarynyň hasabatlarynda Türkmen hökümeti resmi siyasata tanqidi gözle garayan jurnalistleri iýdarlamakda we ýanymakda, gödökçülükde saklamakda, telefonlaryny barlamakda, seýahatlaryny çäklendirmekde, şeýle-de raýat jurnalistlerine hem iýdigderli azar bermekde tanqidlanýar. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň adam hukuklary boýunça geçen aýda çap eden soňky ýyllyk hasabatynda Türkmenistanyň kanuny esasy tutsak edilmegi we saklanmagy gadan edýär. Ýöne bularyň ikisi de çynlaky mesele bolup galýar diýilýär. Serhetsiz reportyorlar guramasynyň şu aýyň başynda çap eden täze hasabatynda Türkmenistan dünýäniň 180 ýurdunyň arasynda 177-nji orunda ýerleşdirildi. Emma muňa garamazdan Türkmenistanyň döwlet baştutany öz geçirýän hökümet mejlislerinde hemişe goşadyrnak içinde işlemek üçin ähli şert döredilen medeniýet wekilleriniň ýurtda goşadyrnak içinde gazanylan ägirt uly üstünlikleri yeterlik beýan edip bilmezliginden nägile bolup, ýygy-ýygydan medeniýet ýolbaşçylaryny şol sanda medeniýete we habar serişdelerine gödökçülük edýän ornmasarlaryny hem täzeläp durýar.